Salam qadırlı ildeşler, mehriban dostlar. Hoş geldiniz. Demek Instagram açılıptır. Käbir kıyınçılıklar döredi. Bağışlan, şol çiğnem giyiç gelmer vallahi. Hava bugün 24 mehr valata gerek. 1401 ýylyň mehr aýynyň 24-i. Ýalňyşmaýan bolsam. Zady berede, miladi ýyly berede 16 oktyabr 2022. Bu program ya bu bernama bilen gaýtysymyz ýaly Instagram için taýýarlanýar, türkmen dilinde. Ýöne soňra muny YouTube'a da atýar. YouTube'a. Instagram'da şeýle soraw jogaplar bolup durýar. Görüň merýäs. Soňra YouTube'da diňe öz türkmen sehramyzda başga türkmen ustaly dogallarymyzdan görüp bilýärler. Elbetde olar da şu ýerden bärigem çagyrýan. Eger Instagram'a gelip bilýän bolsalar her hepde edir şu wagta ýekşeme günleri, bazar günleri medenne saat 12 11:30 Türkiýe wagty bilen şu programy başlaýas. Menden sonra ýa-da çetor majerat görýän niýete wagty. Men bilemok ony. Nädip göçmeli ýa-da İran halky pahir hemişe de derdişi, yani köp adamlar maňa ýazýar. Nädip iş tapmaly, nädip göçmeli. Olaram aňsat däller. Türkiýe şu an Suriýeden 5 milyon adam gelipdir. 5 milyon adam. Oňdaşyndan ýene de Awganistandan gelýän, Pakistandan gelýän, Afrikadan gelýän. Şol üçin we aleyküm salam täze gelenlere salam aýtýan. Aňsat däl, ýani Türkiýe zat däl. O gelýärler hem köplenç Türkiýäni bir köprü ýary görýärler da. Oňul Avrupa ýurtlaryna gitmek için üzünden geçip boljak köprü ýaly. Türkiýeň özüne galsaň taýda da aýlyklary ýokary däl, iş kynçylygy bar. İçinde o taýdan gelen näçe milyon muhazir var. Ýöne köp adam şol Awganistan, Pakistandan gelýärler, ýani gaçak şekilli. Olaryň bir tohor geçip bilýär, bir tohoram pahirli geçip bilmeýän Awrupa şol deňizde gark bolup boğulup ýören bar. Köp adam ölýär deňizden geçip barşyla. Ýa-da Yunanna şu duruşyny Alman şolary gişikzatlara minýärler da, lastiklere, belki çiýşirleýän gaýyklary minip barýakalar, aňardan gämilerle gelip şonu deşip biçäreler suwa gadydyp, çümdürüp, öldürüp köp adam öldü, yüzlerçe adam öldürdüler şu wagt şeýle. Şol üçin göçekler her kim anmanmalylar, bu paperlen pullaryny alýarlar, dolarlaryny alýarlar. Soňra da şol ölüme terk etip diýerler da. Ulu bir jenaýatlar. O tarapda Awrupadäkiler hem ýadapdyr. O tarapda näçe milyon o taýdan, bu taýdan gelip duýlar. Olara meni ýürekleri awapdyr onak. Birem bu barýarlar musulman bolsaken hala awamdyr onaklar. Musulmanlary. Köpelmegine mislemeýärler. O Ukraina ýaly bolsa, dillerinden bolsa onu uzatýarlar. Musulmanlara atışmaýarlar. Şol üçin gün matarda da bir şuwat gowy ýagdaý ýok, gelip duran ýok. Şol üçin öz ýurduny abad etmeli, iň gowsy şol. Öz ýurduny abad etmeli, ýurduň kynçylyklar çözmeli. Ağdarmaly bolsa ağdarmaly, düňdermeli. Sebäbi siz millet şu taýynyň hakyky eýesi. Şol millet üçin berilen toprak şonu goramaly edil öýüň ýaly.
Yoksam daşar yurtlara gitmek maksat değil. Daşar yurtta näme kim isleýär olaram? Pul käm bolsa pullyny isleýär. Ýa-da azak tenek ýokary okusy bolsa, oňa da seredip duranlar. Näme pul gözleýärler beterler. Şu bize näçe pul getirjek diye. Pul var, adamam näme iş var o ýerden. Halan ýerine ýaşar da. Şol ýaly muhajiret diýilen, şol üçin men size hiç bir ýol görkezip bilmeýän ýene bir zat bar. Men Türkiýede bolanym bilen hemme Türkiýedäki zatlary bilýän manysynda däller. Meňa da 15 ýyl boldy men. Öz ýaşaýyşym, öz günüm bilen oturup kim nähili göçýär, nähili göçürýärler, onu men bilmeýän. Köp wagtda maňa zadım soraýarlar. Nädip okuýmaly, nädip barmaly. Olar da men zadyp ýerlap duram. Men danışgada bolsam da oturup o bir 3000 adam işläp o danışgada. 30.000 däne danışyk var. Bir wagty var diňe danışylan işine ýetişýärler. Biz olar bilen tanışamyzok da salamlaşa ýolumyz da düşenok. Dersimizi berýär çykyp gaýtýas. Öz işimiz bilen. Kanunlar her gün her ýer ütge otyr. Şol üçin olary zatlarda gowy ýazyarlar aýtam, saytlarda. Men şu linkleri berýän da. Sonra ýanam gaty kän bolýar, ondan adam kä wagtda diýen men ay mene bir defter açamaly, şoň ýerine diýen da. Oňa işini dogrulap, sonra onu jogap berip bolýan da däller, ýani ýetişip bolmaýar, her kim tamasy bar. Türkmen ýene şol her kim tamaat diýär, ýöne de şol Türkiýede bolsa hemme adyny bilýän mukadiýe. Danışgada o da hemme adyny ýetik mukadiýe. Onu ýaly däl, her kim öz işini bilýär da. Şol üçin onu gaýtam kimler gabul ýa? Şu wagt okap beren oglan bolsa, şo gabul ýa. Şu wagt näme özi şoň bilen uğraşypdy da, görüpdi şu wagt okap beren oglan, danışy. Ya bir muhajiret et geçen bolsa, şondan soramalla. Bizimki on ýaly da, biz 15 ýyl öň okuýdyk, zat etdik, şeýdip galdyk. On bizimki tapawutly bolýar. Hawa gaderli dostlar. Indi bolsa zadymyza geçeýli şol ýene-de şol Iranda bolup duran ütgelenler diýeli, dünýädäki ütgelenler. Şolardan görüňe diýilin. Täzelik birincide şu wagt bir kun märi, şu Biden Amerikan reis ýomgury indi zadyny ütkedi otyr, siýasatyny ütkedi otyr. Mundan zadyň şol nukleer silahlar, kimyasal, ýadro ýaraklar. Indi men işim kynally. Farsça aýtsam Türkmenistan'da olarmy düşünmeýär, Türkmençe Orsça aýtsam bärdäkler düşünmeýär. Haýysyny aýtjagam bilemogny. Şu ýadro ýaraklar diýilýär da Türkmenistanyň ulanylşy. Bizinkide silahy şimiýaý diýýärler Türkiýede. Ondan nukleer silah diýýärler. Arada bir görüň merwetin Türkmenistan'da olarmy ýa-ni bir dawet etdiler. Lubnan ýanna olar düşünen o. Lubnan. Olar Livan diýen eken. Sonra bir ýazypdyr. Lubnan dämeýin türkleňe zerrat çykarýar diýipdir de. Ona ýazajak da boldum. Lubnanlyň özü Lubnan ýazýar. Livan diýaniňiz, Livan ýazmaýar öz ýurduň adamlary. Şolar Lubnan ýazýar arapçalar, bilen okap bilýärse. Ol hükmen Orsçadan geçip Livan bolup aýlanyp türkmenlere gelipdir de. Şol üçin Livan diýen bolmaly olar. Bizde bolsa Livan diýip näme aýtýas? Istikana aýtýas. Istikana Livan diýär Farsçada. Geçeýli. Tarap şol Joe Biden soňky günlere çeli, bir kun çeli öňem şol ýadro ýaraklar, silahy şimiýaýda oňuşmaly, Iranlyň burarda gelmeli, bir ara alalaşa yetmeli, İran'ın pulunu vermeli, şonu ýaly düşünje bardy da. Indi şol ýa-ni 2 gün öň üýtgedi şol. Şoň üýtgemegine sebäp bolan näme? Birinciden häri öňem gurun berişimiz ýaly
kamuoyu, köpçilik zihini, köpçilik düşüncesi. Şoňa Amerikan ýöne bärdäki İran näle? Amerikadaki köpçilik insanlar İran'daki bolup baryan wakalara, ayağa kalışlara şöyle hassasiyet görkedenler için ol barıp şolun Cumhurbaşkanı täsir ýetirýär. Olam siýasatyny ýoşuş üýtgetmeli bolýar. Sebäbi olam öz halkyna ters durup bilmeýär. İkinci tarafam bu näme aňlatýar? Amerika dedini bir zatlar görüpdir. Görüpdir şonu ýetirýär. Obama'nın wagtynda 10-12 ýyl öň hiç garşyk gel işimiz ýok diýipdi da. Obama da Demokratlardan, bilýän Amerikada iki tane ulu parti var. Demokratlar vardı, Cumhuriyetçiler vardı. Cumhuriyetçiler köpden şu Trump'ınkiler, olar biraz zattıra olar. Jeňratdan gasanoklar da gatra. Demokratlar da biraz yumuşak bilinýär. Endi şol yumuşak diýen demokratlarymyzam İran'da bir zat bolup batanly, muň sonuny netijesi tapawutly boljakdygyny göz ýetiripdirler. Şol çiğnem indi biz ol muzakere diýdi, ılalaşyk diýdi, onu bir tarafa koyup indi biz İran halkyny goldaýar diýmeye başladylar. İki gün mer aýdyp başladylar şonu. Bu da olahan bir özgörüş üýtgelen. Diýmek olaram şu barışı bilen İran halkynyň ayağa galyşynyň öňkülerle tapawutlydygyny bir gedek täze bir hereket, üýtgeşik bir hereket netijesinin tapawutly boljakdygyny öňkülere görä göz ýetiripdirler. Şonu görkezýär. Şeýlelikde görüşimiz ýaly dogrudanam tapawutly. Ine 5-nji hepde ayak basyp duruz. Bir aý izi galdyryp duruz. Bir aýda hiç wagtda bolmadyk zatda ol. Ay mena şu 1-nji hepde şonu rahat edipdim, şonu bir aýa geldi. Indi maň izi var, öňküde beterleýär. Öten akşamam bilýäňiz şol zindan evin tutsakhanasy. Şonla ot yaktılar da ondan bir uruşturdumy yaraklan güýji gelýärdi. Motorly Cumhurbaşkanymyň ol güýçleri, yarakly güýçleri şol tutsakhana dogry köp uğrayanlygyny gördük. Ýanky zatda telewizionyna programlar görkezip dur. Kim öldü, kim galy ona bilemok ýöne. Şol ot yakıp uloldup gaty ses etdi şo hemme ýerlerde. Setde canlı efirde de berdiler şonu. Wa aleykum salam, täze gelen dostlarıma da salam aýtýaryn. Hoş geldiňiz. Hawa ondan bu hareket kümmede de öz mentegamyza de täsirini ýetirýär. Kümmetde de şu wagt men bir bir video gördüm. Şol ölüm bolsun diktatora diýip şeýle ıslogan atypdyrlar. Şuar beripdir milletimiz. Onam gördük. Geçen hepdelerde bir kek okuwlar basypdyrlar. Okuw zaýlary, ýanky zatlar, polisler, intizami nirular. Ondan habar berdi dostlarymyz. Garaşy görkezýär. Indi bütün İran üçin hem biz täsir etýär. Türkmenlerimiz hem şeýle çykyş edip dur. Her tarapdan azak tenegen bolsa öz barlygyny görkezip dur. Ýöne türkmenlerimiz täze bir gelecekde bundan hem ulrak gopjak diýäli hereketler geçecek ýaly. Olar şol fırsatyna garaşýarlar. Türkmeninki birazajyk giýişden bolýar da. Bir de kadym kılan aýtýan bir zady var. Türkmenini göçürjek bolsaň öňünden göçür diýe. Şonu ýalylar. Türkmenler hem iýe bir-birine garaşyp ýatanlar. Bir göçenden sonra ýyna düşýänler. Şol üçin ýoş göçürüp barýaryn. Ýöne şol biziň hem işe de gaýgatýan meselemiz şol hereket bolsa dogry mantyky şekilde bolmaly. Mantıklı şekilde olmalı.
Bizim şol 40 yıl öň 43 yıl öňem şöyle bir hareketler boldy. Şonna köplen şol ihsasiyrak, duýguçylrak ýaşaglar eden hareketleri şolaryň netijesi bir öz mantygymyzda uly savaşa bardy da, ya rejim bilen. Bize gowy netijesi bolmady. Indi şol oglanlar, häki oglanlar şu wagt her aýsy 60-70 ýaşa ýakynlapdyrlar. Soraňda ýok, bize dem ýokdy, bize tüňkelli şo diýýärdi, ýüklenni. Bizi savaşa çekdiler diýerler da. O da bir siyasat da aslında. Bir wagtda bir milletin arasyny bulaşdyrmak üçin, olar dudaga salmak üçin näme diýerler? Şolar bir şekilde şon savaşyň içine sokýarlar. Şo wagtda ýadymda mende 10-11 ýaşymdady. Mufud diýär oglan, ya atdy ýadymda, sigar satdy kapaky öldürilýär. Şonun ikinci savaş, dünýä kümmedin ikinci savaşy bolasa gerek. Şonda da türkmenler ayağa alýarlar. Elbette sen bir doganyň öldürilse, sen näme ýüregiň ýanýar. Onu sen akyn soramaly bolýan, gahar gadaba gelmeli bolýan. Ýöne şu taýda ýene de näme gerek bir şura ýaly bir zat gerek de. Şol wagtyny goýdurmagy, wagtyny galdyrmagy, wagtyny ılalaşmagy, şu zatlary bir hemahengi bile gitmeli. Şu taýda o zatlar da gelir. Şu taýda şonu kontrol etmeli. Nime bu zatlar aýtýanym näme? Bizim şu wagtym edil şu wagt. Şondan 40 ýyl geçdi da. Häzir agzy pişmedik oglanlarymyz amma. Misal üçin 25 ýaşlarynda. 25 ýaşynda häzir olar görmändir, o taýagy iýmändir, agzy pişmändir süýtden. Ýene de şon ýaly bir yaragalyly uruş öýlip durarlar bar. Bar diýärim doğrudan ben özüm bilen gürleşen adamlar da şol üçin aýtýarlar. Niyetler arassa türkmenlere bolup duran zulümlerden zallar yanıp dur. Bir hareket edesleri gelýär. Ýöne şolar göremni edir şol 40 ýyl öňki atlar kelle gelýär da ýene de ýalňyş ýollara gitjeklerini şol adam gaýgatdyrýar. Şol üçin şoňa meňzeş olar başga ýaşlarda täsir galdyrýarlar da. Mesal üçin 25 ýaş oglan näli, 20 ýaş oglan ýanyna baranda oňam kellesini ýütüp getýär. Şo köpelip gitýär. Ondan soň diňe yarak bilen urşanyň bilen şo haky gowuşulýarmy ka diýär. Şonu ýaly pikir etýärler da. 40 ýyl öň şöyle ayağa alynanna bir goňşymyz bardy, ýanaşygymyz. Şonda şo ýaş oglanlara seredip şey diýdi. Siz ot bolanyňyz bilen nirani ýakjak diýdi. Ot bolanyňyz bilen. Ýöne ýaşlar onu düşünmeýärdi. Sebäbi ol görýär, sen bir alak tenek türkmen belli bir meşhurda elinde silahyň, ýaragyň, haçany çeli durup biljek bir döwletiň öňünde, şonu görýär da. Birem türkmenler şo wagtda bir garaşsyz hareket etmediler, ýani mustaqil. Bir sazmany bagly bolanla, mesela fedaýydyr, tuğdayıdır, mujahitdir, ona bağlı olanla şonu göre hareket etmeli oluyor da. Şonu dinleýärler ýokarda. Şol çiğnem öz mantygasyna göre, öz behwidine göre karar berip bilmeýärler. Şol gaty türkmen için tehlik hatarnak. Aýratynam sen ýokardaky sazmanly baglanşan ýeriň özü de bir kän güýçli ýer bolmasa, olam şu güýçsizligi bilen zaif halatynda bir döwletiň öňünde durýan bolsa, özü de ýanýa, seni de ýakýar da. Indi şu wagt bular aýtýan, şu ýaş oglanlar şolardan tejribe almaly, ders almaly. Bizim ulukhan gynçylygymyz näme? Hemişe de men aýdyp gelýän. Geçmişimiz geleceğin ışığıdır. Geçmişin geleceğin ışığıdır. Nämesi? Diýmek 40 ýyl öň bir ýerden taýak ýem bolsaň, indi şonu sen iýmeller.
Bir gerek ýalňyşlan bolsa 100 ýyl öň indi ýalňyşmaly. Şolary dogry şekilde alyp gitjek bolmaly. Bizinkilerem nähili bizde bir zat badaş. Türkmen men wa men. Şu köp şu men bilýän. Özüm gowy bilýän. Bir bilen gürleşýär pahyrlar men adam edesim ýok. Arasy gow türkmenler janlar ýanypdy bir intigam alasýelýär, bir hereket edesýelýär. Ýöne şol sen alakany hatta özümüz yarak bejerip bilýäs, ya bereriz ýellerem bar. Mesel üçin. Şaýt yalan görüň näle? Men şulary görüň edip zady baýda oturýaryn. Ýöne indi şolar oturup bir gezek 40 ýyl öň bolan zatlardan bir tejribe alaýyn diýip bir gürleşeýin, olaň pikir näme diýerler diýen zat ýok. Aýdylanna da yok bizim öz tecrübemiz ken. Näme? Bir gelip sil gelipdi şonuna biz hem aheng ettik. Millet etiraz ettirdik. Babacan o sil gelende milletin içi kayına otur. Sen bir zat bilen gıyıracak her yerde millet gıyır otuyor. Ona mun bilen bir diyala o gaziye. Bir millet sazman deyip bir ıngılabı koşulmak bilen bir gün köçeye çıkıp da bir yerde milletin ne kahar gelipdir. Sen ona täsir goýup duran bir mişler. Del. Bizim tecrübemiz ýan şu zatlar ha, küç gelek şoň goşulduk diýer. Şoň özü, şoň göz yetimniň siýasatyň beter aşakdygyny görýär. Şunu ýazatlar. Näme bizi ýakýa? Bilýän mukaddiýasy. Öňküliň tecrübesine gerek ýok mukaddiýasy. 40 ýyl önem şonu ýaldy. Ýene şunu ýallar bar. Ola biderek tarafı näme? Bir näçe olan gelýär, urusçy karýar, soňra gan dökülýär, on bütün türkmeniň gaýraty gelýär, damar dartýar bir ýerden, oňa savaş başlaýar. O savaşyň ýerden çykjak belli bolmaýar. Mende şolar tawşyrýan, ýok, siýasat o däl. Şu wagtam görünmerýän başga ýaş oglanlarym bilsin diýip. Siýasat diýeniň bir ýerde gyýgyryp çykyp tezara goşulmak däl. Sili aldat gelenne hem milletin kan joşu otu sen hayt desen hayt diyecekler. Vurmuşsan vurduklar. Bir namus meseleleri sağla gelipdir Arap sömürüne milletin damar namus tartıp vuracaklar. O değil. O kahar gazap bilen bir anla bir teslim tutulýar. Sonra çaşıp gidilýär. Edil çyn siýasaty biljek bolsaňyz men şolara ýüzlenip aýtdym. Birinciden, hemen bir aýyň gürleşende häzir wagty diýdin, ýok şu wagty. Näme? Millet ayağa kalkıp biz de değişip edecek işimiz. Onun bilen bolmaýar. Näme zatlar gözüňde tutmaly? Birinciden dünýädäki bolayan garaýşlar nähil Irany. 2 gün märi şu wagt Amerikan üýtge otyr. Näçe wurt. Ha inni şu wagt musbet tarafy bar. Bir. İkinci, şu wagt hökümetin güýji, sen bir näçe yarak alyp durarsyň, güýji nähil bir güýj, silahly güýçleri. Silahly güýçler şu wagt zeif bolup dargadymy hökümetinki? Olar güýçli duwalara öldürip duwlar. Olardan ölen bolsa 50-30-40 adam belki ölendir sipahilerden. 100.000-100.000'lerce olan da adı var, eskeri var. Silahlı güçleri, sipah botsu yatıyor o da adımla. Suriye'de. Yemen nedir? O tabi çaşmadı. Olur. Bir vakti zayıf olur. Açan zayıf olur. Ya içlerinin neyeki birbirinin karşısına durmalı oluyor. Dökülmeli oluyor. Yaprak yal içindekiler. Ya da zaman geçip bölük olmalı. Vakti diyenin bir näçe adamın ayağa kalanı bilen hava sen ayağa kalmalı. Bayityen görün şu ar görün değil, şu ar verip bilyen. Yan bir dostumuz yaz şeyali. En azından
köçe dağda çıkmasanız da tezahürata öýleriňizin öňünde durun ýa-da. O dogry on gürrüň ýok ya, öýden gıýgyrarsın ya tezahüraty. On bilen silah alıp, yarak alıp savaşa çıkmak o başka zat. Bir devlet diktator bolsa, halkın öňünde durup bilmese, şol devletin arzu etýän zaty silahly vuruşmakdyr. Sebäbi silahly vuruşsaň savaşa güýçken häzir çaşmadyk. Şol bahane bilen her kim vurup ýatyrýar, öldürýär. Bir hem savaş bolandan sonra o derece girenden sonra millet de çıkası gelmeye. Yöne savaş bolmasa, yarak bolmasa milletin öz güýjü köpelip şonu ağdarıp bilýär. Şol için diktator ýurtlar köplenç silahlylan gelmegini isleýärler. Hatta özleri döretýärler, öldürtýärler oňa tawşyryp ki şoň bahanasyny halky öldürdirler. Hatta kärleri başka ýurtdan savaş çıkmagyny isleýärler. Bir ýurtda savaşaýylla, neziyet jengi diýip şu hemmesini bir dady değil sıkı yönetim diye. Basış yapaýlyn, basış edeýlin. Millet eýaýan kaldyryp bilmesin. Yani bir de sen mara sen şu wagt yarakly gelecekde çykjak. Kurdyňa dagy wag açmagy. Buluçuňda Pakistan, Awganystany bar. Sen diýär gaçyp gitjek. Duran çöl düz. Wagty diýär, şu wagty diýär. Onu ya diňe ýöne ayağa gally mil qyýkçy şu wagty diýen zat ýok. Eliňde näme bar? Durup biljekmiň? Bir näçe tüfeň bilen atyş bolýan zat däl abi. O geçen 40 ýylda bir fantom sürdiler kümbediň özünde şol sesini öz titretdi. Hany sen güýşiň? İkinci nire gaçyp gitjeksen? Ola çöl düz. Türkmenistana gaçjakmy? O tutup eliňe tutup berýärsin, daňyp da berýär eliňe. Onsoň saýtýan zatlym ihsasy gidip hatta daşardan gelip täsir etdirýändirler näçe oglanyň üstüne. Hawa korkuzmagy elin diýär. Şu da mantykly zat aýtsaňam şol, mantykly zat aýtsaňam. Hawa korkuzmagy elin. Sebäbi korkuzmasak şonu ýaly bir milleti 40 ýyllap ýetpagt etýärler. Bir korkmaýanmasaňyz gelin çykyn, köçe çykyn, tezahüratlara koşulun. Korkmazlyk şol şu wagt. Bir tüfeňiňizi alyp tüfeňleseň o maňlaýyňdan berer. Onsoň näme gözüň gyzaryp ýatmalla. Korkulmak, muňa seňse batyrlyk diýär türkmenler. Seňse batyrlyk. Hatta bular arasynda bir tor nüfuziler de bolýar. Hökümet öz nüfuz etýär aralarynda. Beýdiň o mantygan garşdyrýarlar. Medeni şekilde eger korkmagy öňe çykjak bolsaňyz, gelin bir gün tezahürat bellen. Üýüşiň misal üçin okullarda Türkmen gyýylar öz sargatnady bilen näme üçin gitmeýär. Indi hesap düýünden aýyrmalýar da. Misal aýtýanlar şu wagtyda diýär o. Şol üçin ya Türkmen diliň üçin ya başga zat üçin gel. Ýöne edil şu wagtyň özünde İran bilen bile gitmek gowda. İran hareketlerle bile gitmeli. Näme sen bile gitmesen bölük bolsan maksady diýip bolmaýar. Şu ýerde biziň enatalarymyň hökmen şol habardar bolmalylar şu zatlary. Oglanlarymyzyň kellesini ütgetdirmeliler. Şeýle ihsasaty hareketler bilen ay yarakpa falan diýip savaşa gitdirmeliler. Eger hareket etjek bolsaň birlikde İran halky bilen hareket etmeli. Bir wagt bolar onsoň. Onu bir wagt bolar sen kelleňe vurup uly bir güýç ýokdur. Halk güýji ele alanlar. Üstünden hava peýma uçurup seni vurup bilmezler. Şu wagtda meydan sana açyk. Meydany bilmeli. Siyasat şol. Näme üçin döwletlerde
vezir defa başkadır. Vezirler başka, devlet başka. Şol vezir defa kimi dinleye? Zadi. Cumhurbaşkanı dinleye, vezirlerini dinleye, yani devleti dinleye. Şol vezircen dinge öz kellesi bilen şuart wagtydyr guraýly kelip bir ýere hemletjek bolsa, o ýurdun işi gaýtdy. Şonu belletýän devlet, siyasat şonu belletýär. Uruşýan vezir defa uruşýar. Uruşdurýar da. Sebäbi dünýäde näme geçip durandy? Ýurtda näme geçip durandy? Ýagdaýyň nähilli, iqtisadi hemme siýasat haýsy ýagdaýdadyň o siyasat adamlar bilýär. Soňra olar aýtýarlar, wagty boldy, wursaň wur diýerler. Biziň hem türkmenleriň arasynda on ýaly hereket boljak bolsa, hökmen üýüşmeli milletimiz. İşmeli, pikirimizi koymalı. Her taraplayın iyinsep ağramlamalı. 7 ölçep bir biç diýerler da. Şo dereceye yetirip soňra hareket etmeli. Bir näçem üýüşip daha wagty boldy, wurda soňra ýat diýen ataňy ýala otursun. Millet pakirdi, gany gysyn, aýyp oglanlarymyz bar, olarda aýaga altyn, ona wursullar. Peýdasy näme? Demek, her zat öz wagtynda. Esasy hereketler bizde baýdyň. Olara asla ýol bermeň, enatalar habardar bolsun. 1. Yok, beter hereket etjek bolsalar, korkup öýde ýatsynlar diýmeýän. Daşara çykyp şuar berip bilerler. Bu gurup bilerler. Şuar ýazyp bilerler. İran halkı bilen bilelikde tezahürat etjek koşup bilerler. Şu wagt bilelikde bir büyük düşman var. Şonu yıkmaga her kim koşup biler. Bu ikisini garışdyrmaýlyň. Her zat wagtynda. Muny etmäge hak bar. Emma ikinciden alakan taýa vuruşmaly wagt däl bar gözüňde. Şunu aýtýanymy sebäbi bar ha, şunu ýöne bir aýdamok. Şunu görüp aýtýan şu meseleleri. Yine bir tarafta mun tersi de wagtdura. Mantagadan biz eşitdik näçe zawally zatlar ekdiýarlar diýip senendece. Ýanky uruşdurmagy da. Biziň edil tersi yine bir zat eşitdim. Jergelan tarapdan o aňyrda bir oğullar we pakirler atdan habarlar ýok. Şu sada oğullar alıp şu türkmen sada oğullara olara mäktiýän haşylar. Gitýärlerde bol pul berilýän, bol o pakirleram näme dünýäň näme diýip bilenok. Bir ýerde sada halk ay islam elden gidip barýar. Şular başörtüne ýarjak bolýarlar, şular kafir ýoluna hiç zatdan habar ýok bolsa gider de. Biz şolara da düşündürmeli, biz türkmenler. Daşdaky oňgulary da düşündürmeli. Bolup duran ýagdaýlary. Bizim o türkmen sadalarymyz alıp gitmesinler. Bu da bir ulu mesele. Demek iki tarafına da biz habardar olmalı. Hem bizim türkmenlerimiz ekidip, ıngılabi, Kürt, Bulus, Pars fark etmez. Şolong üstüne zat edecek ve ok attıracak bolsalar, uruşturacak bolsalar, şolları düşündürmeli, iyi vermeliler. Hem özümüzinkilere habardar olmalı. Otur hazır vaktin değil. Birazcık 40 yıl öňäme geçti, onu bir bil. 100 yıl öňäme geçti, onu bil. Bir zat boljak bolsa maslahat etip bolmaly halk arasında. Tecrübeli adamlar bile. Şonu düşürmenler şu ýagdaýa. Şonu aýdasyň belli, şuň. Inni sorak zat bolsa men hyzmatda boljak, inşallah düşündirip bilendir da. Gurrun korkaklykda däl, ýene bir aýdyn. Türkmenler näme diýýärler? Batyr bol. Ýöne seňse batyr bolma diýýär da. Batyr bol, wagtyny görköz gaýratyny. Seňse batyr bolma, diňe eliňe yarak alyp çoğanyň bilen batyr bolmaýar adam. Kelle de işlemeli. Hawa sağ ol. Edil şu aýtýanyň. Hemema beray agah saz ýaňdy. Ýebayat telaş görüm. Eyvallah.
Men de şu noktaya geldim. Men niyetim korkutmak değil zanno. Men mara özümü diýmeýin. Yeri gelse bara biz korkmaly dälim görkedendir hem görkeders. Men canım Türkmen halkymız ýene bir 40 ýylda ýyda tuşamaly, şondan gorkýan-da. Ýene bir kellämize uramaly. Şeýdek bir hereket etjek dogry edeýliň, netije alaýlyň diýen. Netijesine gowuşaýlyň. Şo dogry hereket näme? Dünýäde bolup duran siýasaty bilmek, Iranda ne gerek barýandy bilmek, kimlerle işleşýäni bilmek, haýsy noktada näme, haýsy taktikden gitjäni bilmek, şolaryň tejribeli adamlar çözmeli. Ýaşlar diňe biz başarýas, vuruşýasla bolmaýar, şol ullar diňläp bir şahy nizamy da bolsa şonu etmeli. Bu gerek bolsa diýen-de. Şuna aýtjak bolýar. Gaýrat edin, halkymyza, türkmenlerimize düşündürün o besiz diýip zat aldanyp durmasalar ýaşy bolarlar. İslam diýip de ağlamasalar, bu İslamyň bir hiç bir ilgisi ýok, bir bağlanşy ýok. İslam haçan gelip de özüňiz näçe aýal alyň etjegiňiz edin, öz gyýyzlaryňyz gidin Amerikada dans etsin, diskolara girsin, afullaň ýyllary. Sonra mahir milleti de saçın görünýär öldür. Niresi İslamyň? Halka düşündürmeli la. Allah onu da. Bizim akan ahum mollamız ganimet kavus kendir içinde. Yöne he yalaka desmallı da kendir. Kavullarını da düşündürmeli. Hava bismillah başlaylayın diye. Başlaylı. Yön tayak alıp başlamak değil. İn güýçli zihin, kelle, fikir. Şol üçin hawa ya çağızıklan eline silah berýär. Yarak belgi. Pakirçiklarda aldaýarlar. Jüýlerine pul jagada goýýarlar Allah ýolçy. Git öldür bur de nirden bilsin pakirler. Adam näme kelle tejribe bir bolýan sabr adından bir 40 ýaş gerek bolýar da 40dan sonra da dolup başlaýar. Başgalar da adetim gelmeýär, özümizde geçirdik da hemmesini. Birazajyk şol hereketlerde Türkmeniň aýtýan sözi bardyr. Ýaşlar arasynda garrylar gerek diýär. Şu garrylaryň sözüni dinleň. Ke wagtda garrylar biter mahafızykar da bolýar. Yatın öýde söz ýok, ona maýdamak da. Akıllylary, tejribelileri bar bolsa, iki tarafından gözüňe alýan bolsa, şolar dinleň. Şona aýtjak bolýan gadyr dostlarma, dogallarma. Sebäbi biziň mantagamyz bir ýalňyş bolsa, şo hemmämiz ýanýas. Hemmämiz ýanýas şo. Bu barış bilenle ýangydan hökmen şol güller biziň öňümizden çykjak. Belki 1 ýyl soňra çykar, belki 2 ýyldan soňra çykar. Belki türkmen häzir ýoş gitmeli bolar 1-2 ýyla çelli. Beter howlukmalylar. Şeraýaty görä gitmeli. İnşallah olam geler, şeraýaty geler. Bolýa sag bolun men dinleýäniňiz üçin. Aşa soraga jogap ýok bolsa, Tanrı ýalkasyna aýtýan. Biraz gurunun arasyna ýakynlaşdyrjak bolaryn. Köpelçek bolaryn. Allah Taala barymyza, Iran halkyna, alayta da Türkmen milletimize bagtyarlyk ak güller getirsin. Şu 43 ýylla şu rejimiň elinden çekenimiz bolýar bize. Sunny diýip bir gordular, Türkmen diýip bir gordular. Jengi gümmet diýip nireksek musaba etsek şonu gordular maňlaýymyza. İnşallah inni ogullar görmeýliň. Hemme zady dagyk suratda gözden geçirip 7 ölçäp bir biçeýliň. Geňeşsiz don gysga bolmaz ya. Ulularymyz. Geňeşligi diýilen hemişe. Men bilýän bilen türkmen diňe men bilýän bilen ýyza galandyr. Şonu unutmaýlyň. Biz bilýäs.
Ulularımıza hormat goýaýlyň, kiçilerimizi de söýeliň. Köp sag bolun, Taňry ýalkasyn. Sag bol, gadyrly dostum. Hemmeňiz sag bolun. Inniki bernamamyzy görüşýänçak. Ýöne soňuna manam aýdaýyn. Biz türkmenler ýatsyn diýe mokka ýalňyş düşünmek. Tezahüratlara goşuljakla goşulsun. Gıyırjakla gıyırılsın. Buğuna basjak bassın, motor nemjek minsin. Hiç gorkýan masala öýleriň öňünde dursunlar. İtiraz, protesto sözüň getirmek bir başga urun. Yarak bilen köçäsi uruşmak başga urun. Şu wagt medeni şekilde her bir ýeraly siziň hem itiraz etmäge, sesiňi çykarma hakkyňyz bardyr. Ýalňyşmaýlyň. Sag bolun, Taňry ýalkasyn, saglyk görüşeýlik.